Ýeke gedek seni söýýän diýäýdi. Ömrüm bagş etjek sen şol sözüňe. Beýle-de bir ejizlemek bar eken. Hayran galýan soň günler özüme. Ýeke gedek seni söýýän diýäýdi. Sabır takadymdan bar ahir çaky. Ömür dymma, düňderme bir oglannym. Innem men adyma dakdylar saky. Ýeke gedek seni söýýän diýäýdi. Ak telpegim gaýsyn açyk asmanyna. Näme üçindir şu sözüňe howlugyp telbe başym günne 100 000 ahwalla. El yetmez ýyldızym, el yetmez aýym. Düşmezmiň elime asmandan gaýyp. El yetmezliklere elim uzadyp, ýykylmasam bolýa aýagym taýyp. Ýeke gedek seni söýýän diýäýdi. Ýylgyrşyň bagtymdyr, dymyşyň jebir. Diýemde diýmände näme diýäniň? Sen üçin iki söz, men üçin ömür.